Salam mehriban dinanlar. Moda Fasanlar kanalımızda sizleri hoş gördük. Bu görkezjek videomuz göňüňize yarar diýip umyt edýän. Bu videomuzda sizin üçin hepdeniň iň owadan türkmen moda köýnek fasanlaryny görkezmekçi. Türkmen dinanlaryna bolan näziklik, mehirlilik, gözellik, asyllyk ýaly ajaýyp häsiýetleriň ählisi bu sungatda jemlenen. Çeper elli denanlarymyzyň uz barmaklarynan döreýän köz ýaly ýanyp duran keşdeli keteni köýnegi, dürli naqşlara beslenen çyrpydyr kürtesi, çabytdyr begresi, türkmen tebigatynyň aňyrsyna göz ýetmez ajaýyplyklarynyň sahabaty, türkmen topragynyň bereketiniň öz başly keşfiniň beýanydyr. Ýynçelik bilen nähir siňdirilip ýerine ýetirilen milli naqşlar bolsa, denanlarymyzyň, gelin gyzlarymyzyň ýokary ussatlyklarynyň habar berýär. Türkmen maşgalatyny gyýdäbet dünýä ýnelne hem onuň ulalan soň çeper elli ikin çatyndan başy çykýan elinden dürdükülýär. Süýs türkmen gyzy bolup ýetişmek üçin ýagşy umyt edip, şol ýagşy umytlaryny arzuly lälelerde, joşgunly gadarlarda beýan etdirler. Ol şahy dünýäni seýneden saý, nädece kalgyň tünnälenen sungaty sary atygsaýanlar. Görün mene ýaçynjylyk bu el bukjany elma alýanym. Munyň keşdelerinden durmuş görünýär. Naqşlar akwal ömürlerini çekipdirler. Muny täsin güç bar. Ol güje göz sada dille ussatlyk diýär. Şol ussatlygym muňa eli galtaşan her bir insana ruhy medet berýär. Tikiniň bu görnüşiniň düşnükli bolmak üçin köýnegiň ýakasyny misal alalım. Ir wagtlarda ýakanyň gyýasyna da bir alaja ýeşilip berklik owadanlyk üçin tikilerdi. Ýa-da alaja ýüpederek ýüpegiň gowy hilisini nepis işin eňe sakyp ýakanyň gyrasy ýa-da gyýanyň gyrasy ilki özüne tarap ýörmelerdi. Soň bolsa onuň tersine ýörmelerdi. Şeýdip tersin ogryň ýörmelerini eňäniň girip çykýan ýerleri birigip ýanky ýüpek sapakdan arynyň öýçüne aýap ýygyna mengeş. Şeýle hem hünçü düdülen ýaly tikin emele gelýär. Şol tikine hem arpyşda aklamak diýilýär. Videomy halan bolsaň we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz kanala agza bolmany ýatdan çykarma. Hemmeňize sag bolun.